Zenan, zenan kim, zenan näme diýip sorag berseler, şu jogaby bererdim. Zenan, erkegiň syrat köpürsidir. Zenan, erkegiň jennet bakjasydyr. Zenan, jandyr, jennetiň açarydyr. Zenan, Allaha erkegiň ilkinji dilegidir. Zenan, Allanyň erkege beren amanatydyr. Zenan, Allanyň rehmetinden bir bölekdir. Zenan, Allanyň erkege beren sowgadydyr. Zenan, reňksiz dünýäni reňklendirýän iň owadan barlykdyr. Zenan, söýülse ybadatdyr. Zenan urulsa hyýanatdyr. Zenan, 70 hüýre degýän bir keramatdyr. Zenan ejedir. Zenan uýaňdyr. Zenan gelniňdir. Zenan perzendiňdir. Zenan, haýsy zenan azat bolmak islär? Meger, zenan söýlen adamsynyň ýüreginde jan bolsa eger.